Türkmen häkimetleri täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň şahsiýet kultuny döretmek boýunça taýlalarını güýçlendirýär. Balkan welaýatynda täze prezidenti wasp edip goşgy ýazmak boýunça näresmi bäsleşik eglan edildi. Häkimetler bäsleşiň ýeňijilerine uly bayrak wada berýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Balkanly büdjet işgärleriniň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, bu bäsleşik welaýatyň bilim we medeniýet bölümleri tarapyndan dilden eglan edildi. Arkadaly Serdar Uwup goşgy ýazan şahyrlara iň gowy goşgy üçin bayrak we serpaý wada berilýär. Iň ökde şahyra bayrak we serpaý welaýat häkiminiň hod özüniň gowşurjakdygy aýdylýar. Dip efirde atlandyrylmasydygyny soran medeniýet işgäri 19 aprelde gurrun berdi. Ol ýeňijilere nähil bayragyň gowşuruljakdygy barada häzirlikçe maglumatyň ýokdugyny belläp, onuň eýesiniň heniz tapylmandygyny hem aýtdy. Yerli häkimetler Aşgabatyň ýurdun Günwatar welaýatynyň şahyrlaryna uly umyt baglaýandygyny aýdýar. Olar bu goşgynyň soňra aýdym edilip aýdyljakdygyny we onuň Türkmenistanda hit dereje çykjakdygyny hem belläýärler. Hamana täze ýolbaşçyny wasp edýän goşudurna içinde iň gowy eser haýsy welaýatdan çyksa şol welaýatyň awry ýokary boljakmyş diýip Balkanly bilim işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Balkanly bilim we medeniýet işgärleriniň sözlerine görä häkimetler bu bäsleşiň geçirilmeginiň sebäpleri barada açyçan düşündürüş bermeýär. Ýöne olar özara gurrundeşliklerde döwlet ýolbaşçylarynyň prezidentiň ýakynda Balkana eden sapary döwründe onuň ýeterlik wasp edilmändigini aýdyp, yerli medeniýet işgärleriniň işinden nägile bolandygyny belläýärler. Ýolbaşçylar Serdara aýdylan aýdymlary halamandyrlar we onuň ýetgeşik wasp edilmändigini aýdypdyrlar. Olaryň welaýat medeniýet işgärlerinden göwüni dolmandyr. Dip medeniýet işgäri belledi. Adatlyk bu aýdylanlar barada Balkan welaýat medeniýet we bilim bölümleri bilen habarlaşyp, goşmaça maglumat ýa kommentari almagy synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 19 aprelde telefon arkaly eden synançyklary netije bermedi. Prezident Serdar Berdimuhammedow 15 aprelde Balkanyň Türkmenbaşy şäherine baryp, bu ýerde täze gurulan köpürli hassahanyň açylış dawarasyna gatnaşdy. Türkmenistanyň döwlet telewiziýasynyň Watan habarlary gepleşiginde dawara ýüzlerçe adamyň gatnaşandygyny, aýdymsaz we tans toporlarynyň çykyş edendigini görse bolýar. Gal bersede Adatlyň habarçylary Balkanyň häkimetleriniň prezidentiň saparyna görülýän taýýarlyk işlerine baryp martyň başynda başlandygyny habar beripdiler. Şonda habarçylarymyz munyň bilen bagly geçiriljek köpçülikleriň çärelere gatnaşjak adamlaryň şol sanda medeniýet işgärleriniň karantini alınandygyny hem aýdypdylar. Türkmenistanda döwlet başlygyny wasp etmek we türkmen teleradio ýaýlymlarynda onuň gazanandygy aýdylýan üstünlükleri tariplamak, oňa bagyşlanyp düzülen aýdymlary aýtmak we gazet jurnallarda makaladyr goşulary çap etmek tejribesi ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň döwründe başlanyp, öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwründe dowam etdirildi. Synçylar Serdar Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçmeginden soňra geçirilen köpçülik çärelerini, ilatdan edilýän talaplary nazara alyp, insan hukuklaryny gödek kemsitmekde tanqid edilýän Türkmen hökümetiniň ýurtdaky repressiw döwlet siýasatyny üýtgöwsi dowam etjekdigini çaklaýarlar. 12 martda giň ýaýran saýlaw düzgün bozmalarynyň arasynda geçirilen prezident saýlawlarynda ýurtda iň ýokary döwlet wezipesi öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedowa geçirildi. Serdar Berdimuhammedowyň prezident wezipesine girişmegi bilen onuň wagty ýaýwanlanyp, şahsiýet kultu tutuş ýurtda döredilip başlandy. Döwlet edaralarynda we uly ýollaryň gyralarynda onuň portretleri asylýar. Habarçylarymyz taksi sürüjilerinden öz awtologlarynda Serdar Berdimuhammedowyň portretlerini ýerleşdirmegiň talap edilýändigini hem habar berdiler. Bu aralykda garaşsyz neşir öz çeşmelerine salgylanyp, täze prezidentiň saparynyň öňkü döwlet başlygynyň iş saparlaryndan tapawutlanmandygyny aýdyp, Balkanlaryň köp oňoýsuzluklar bilen ýüzbeýüz bolandygyny habar berýär. Türkmen News neşiriniň 18 aprelde çap eden habaryna görä, sapara görülýän taýýarlyklaryň çäginde büdjet işgärleri köçeleri süpürüp, olaryň gyralarynaky haşal otlary arasaladylar. Demir haýatlar, ýanýodalar täzeden renklendi we ýollar petiklendi. Ýaşaýjylaryň we ulaglaryň hereketi ýiti çäklendirildi.